Türkiýanyň Türkmenistandaky elçihanasynyň dini meseleleri boýunça geňişçisiniň 7-nji iýulda aradan çykan Kemal Uçkunyň dul galan aýaly bir näçe emeldaryň üstünden prokuratura şikaýet etdi. Türkmen News bu habary Türk medeniýetine salgylanyp habar berdi. Sözcü nesiriniň maglumatyna görä Güzide Uçkun Türkmenistanda aralaşmady COVID-19 ýokuşun 57 ýaşly diplomaty wagtynda dogduk mekanana getirmegi başarmadyk emeldarlaryň jogapkärçiligi çekilmegini talap edýär. Ol Türkiýanyň Saglyk Goruş Ministrligiниň gysgaly lukmançylyk gullugynyň baş müdiri Semih Korkut, Türkiýanyň Aşgabatdaky ilçisi Togan Oral, din işleri boýunça vice-prezident Selim Argun we dini işler bölüminiň daşary atnaşyklary boýunça baş müdiri Erday Atallay dagıdan nägili bolandygyny aýdýar. Güzide Uçkunyň pikiriçe bu emeldarlar wezipä ygtyýarlyklarynda hyýanatçylykly peýdalanyp, geleňsizlik netijesinde adam ölümine sebäp bolandyklary üçin jogapkärçiligi çekilmeli. Türkmen News nesiri onun basym Türkmen häkimetleriniň üstünden hem şikaýet etmekçi bolýandygyny habar berýär. Prokuratura berilen şikaýet ardasynda Kemal Uçkunyň ýatan hastahanasynda onuň özünden başga COVID-19 alamatlary bilen ýene-de azyndan 30 adamyň bolandygy, şol bir wagtda diplomatyň dogry dürst usullar arkaly bejerilmänligi, sebäbi Türkmen häkimetleriniň bu keseliň ýurtda bardygyny ýaşyrandygy aýdylýar. Aýdylmagyna görä Uçkun virus ýokuşmalaryna garşy netijeli bolmadyk antibiotikler bilen bejerildi. Diplomatyk maşgalasy ilçiden, Türkiýanyň Saglyk Goruş Ministrliginden we dini işler edarasyndan hastanyň uçurly dogduk mekanana äkidilmegini talap etdi. Emma uçuş ılalyşygy gazanmak prosesi uzak çekdi. Men ýany ýoldaşym üçin tiz kömek uçuryny ýa-da ony Türkiýe eltmek üçin itilendik başga teristläniň ulanylmagyny talap etdim diýip Güzide Uçkun aýtdy. Men ol ýogulýança ähli zerur dokumentler jemläp, her gün degişli haýysnama iýerdim. Ilçihana, dini işler bölümi we Saglyk Goruş Ministrligi hiç bir çäre görmedi diýip diplomatyň ýzyna galan aýaly aýtdy. Ahir soňunda bu uçuş guruldy. Ýöne ol hatda ýogulandan 60 saat soň mümkin boldy we Türkiýe diplomatyň özüni däl jesedini alyp geldi. Türkmen lukmanlary merhumyň ölüm şahadatnamasynda pnevmoniýa sebäpli ýürek ýetmezçiligi diagnozyny görkezdiler. Kemal Uçkun 11-nji iýulda dogduk mekanynda Denizli Sewitiniň Ajypayam şäherinde jaýlandy. Azatlyk radiosu Türkiýanyň Aşgabatdaky ilçihanasy bilen habarlaşdy. Emma beýlik ýokary derejeli türk resmiýetleri bilen birlikde türk ilçisine bildirilen aýplamalar boýunça häzirlikçe kommentariýa alyp bilmedi. Güzide Uçkunyň bähwitlerine wekilçiligi edýän aklawçy Ahmet Basçy jurnalistler bilen töhbetdeşlikde Türkmenistanda COVID-19 hastasynyň köpdigini we häkimetleriň onuň ýokdugy baradaky sözleriniň hakykata gawat gelmeýändigini nyktady. Bu hemme belli hakykat diýip aklawçy aýtdy. Türkmen News nesiri Kemal Uçkunyň Türkmenistanda ýok COVID-19 epidemiýasynyň ejer çeken ýeketäk diplomatik işgäri däldigini belleýär. Ýa-ni ýakynda dekabr aýynda Angliýanyň Türkmenistandaky ilçisi Hugh Stanley Philpott özüniň koronavirus hastalygy barada tweet ýazdy.